Dünyada neçe tane adam ba bolsa, şonça tane pikir var. Biz bolsa, pikirlenlikde yaşların pikiri bilen gyzyklanmagy özümizden maksat edindik. Onda näme? Yaş pikir gepleşigini näseden şemmeňizi hoş gördük. Cennet, başlayalım ay. Salamet anla. Adyň näme? Cennet Resul. Enizan. Başladık. Näle o ýagdaýlar? Gawy. Ali. Edebiň başy nämeden başlanýar? Edebiň başy salamdan başlaýar. Edebiň başy nämeden başlanýar? Eden başlanýar. Salamdan başlanýar. Edebiň başy salamdan başlanýar. Kakan sana bir sowgat berse. Näme sowgat almany halýan aslında? Kompüter. Şol kompýuteri başga gerek bir ýerine berseň bolýarmy? Ay kompüter pesira bolsa beren. Ýok. Näçe? Özüňe berilen sowgat bolda. Beren. Tüwämen kompüter bolsa näme deýin? Sana sowgat berseler, şonu başga bir ýerine beriljekmi? No. Meselem. Deme ya donna beren. Özünde bolsa desem bile. Haýsy futbolist halaýan? Rolando. Ay Messi oran. Messi kovalya gol. Gol cancel ýa-da adam karşılığı gat gol. Rolando. Ronaldo şey dip durýar-a. Dur bilýärmi şonu ýaly? Geljekde futbolist bolasyn gelýärmi? Ýok. Näme kim boljak onu? Sportsmen ol. Haýsy görünüşi spordyň? Boks. Boksör boljakmy? Uru bilýärmi şu? Awa. Oran şunu? Dewip bar ýa. Kakan ejeň bilen bile oýnaýarmy? Awa. Näme oýnap gördüň? Ay şaşkı. Kaçan? Ay Germaniýa gitmäke aňna. Kakan Germaniýada mı şu var? Yo, öň- dünjük geldi. Düň geldi. Bala. Kakan bilen bileje oýnap gördüňmi? Oýnamadyňmy? Kaka oýnalydyňmy? Diýmediňam. Kakan bilen oýun oýnaýarmy? Awa. Näme oýnaýan? Asalaşdy. Aýaňy. O näle? Staka durup aýaňy soýla. Olam turganyň üçin bir görnüşde dogry, näme? Awa. Men küçük çağa dälen. Hasan oýnadyň soňky gerek? Täze jaýa göçen olmaz. Täze jaýa göçermiňiz. Ejeň sen gowar ýa-me? Onuň gowwaryny saňa näme diýär? Koydum diye. Balam diye. Balam diýär. Eger gowwarmasa näme diýär? Tartet diye. Ay aklım malades. Yekeji oğlum zatlar diye de şoňa gol söýler. Gaharny getiren wagtyň gowwarmadyk wagty näme diýär? Eşin var aray. Şoňa gyýr ya da. Gowrana meni guçaklaýa guljaşym diye. Gülzagaşym diýär. Eger gowwarmasa näme diýär? Gowrana. Ana gaharny getiren. Gowar ya da gowar. Yani adamçylykda gahar getirsen gowwarmasa näme diýär? Heňi da men gaharmy getirýän diye. Gowwarmadyk wagty gahar getirýän arasynda. Şonda näme diýerler? Ay urýalar. Urýalar we. Mena wagt tutuşokduryn bolýarmy? 1 2 3 men çağalyk ardygym ýatyra wagam bärdele diýär. Şunu maňa berseň, bir sagatda kelim. Jim kellen näme olýar? Näde öwrenýär? Ay birinji kakam bilen öwrendim. Anyň özüm bilemne. Anyň şonu da özüm köpük alyp öwrenýärdim. Men sana okuwunda diň üstünlük ardy edýän nesip bolsa gepleşiň innik sanlaryna seni hökman görmäge çagyrýar. Mehman dostlar, gepleşigimiz gowuňyza yaranır diýip umyt edýär. Gepleşiň geljekki sanyna çağylar üçin niýetlen soraklaryňyzy, pikirleriňizi biz kommentariýada garaşýar. Galy berse de biziň YouTube-daky kanalymyza agza bolmagy ýatdan çykarma. Hoş sag bolun.